Halipam, haýsy dilegler kabul bolýaka? Allah hiç bir dilegi jogaply goýmaz Salih. Ýöne dilegin kabul bolmagy diýmek, dilenýän adyň hut özüniň berilmegi diýmek däldir. O näheli? Täze käbir islegler isleýän adam üçin behfitli bolmana biler. Meselem hassa bolup lukmany ýut tutanda, käme hal sen isleýän dermanyny dälle başga derman berer. Düşündüm. Ýagny biziň islegimiz saglymyz üçin peýdal bolmana biler. Halipam, onu dileg ýerine gaýtarmaýanlar kimlerkä? Olar ýüregi pek, ruhy alem bilen puta gatnaşykda bolýan, şüphesiz iman eden adamlardır. Ýaňy niýeti, hereketi, ynanjy durup hemde arasy adamlar da onu. Meňde de aýtmaly bolsa, olar näde çekilýän mertebe ýeten bagtyar kişilerdir. O adamlaryň dilegi ýerine gaýtarmaýarmy? Aparatsa ýüregiň dupdury seslenişine heýde jogap berilmezmi? Heýde Allah şeýle adamlaryň dilegini boş gaýtararmy? Ýagşy, şeýle mertebe ýeten adamlaryň dilegi her hil ýagdaýda da kabul bolýarmy? Yok Salih. Eger dileg edýän adamyň ýalňyşydyr, kemçiligi bar bolsa, ýüze çykýan hadiseler oňa hikmet ýoly bilen düşündirir. Hadiselerin hikmet ýoly bilen düşünülýärsi täsin bolsa gerek. Ýüregi şeýle päg adamlar aýagyna watan tikeniň agyrtyndanam iňen möhüm manylar çykarýanlar. Şeýdibem olar öýde dönüp, islelenäki kemçilikleri düzedýärler. Has soňrusy düzetdirilýär. Biz häzir şeýle işe gidýäsmi? İş bar bolsa näme üçin gitmeli? Has soňrusy iý berýän waka ýöne durmak bolarmy? Elbetde bolmaz. Ýörünno, ýolagçy ýolla ýaxşy. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, özümü hemde çağalarımı husuyt bolup ölmekden gora. Ey Allah'ım, bizi el açık et. Özümü hemde çağalarımı sadaka berýän gullarymdan eyle. İşteň açyk boldun Ahmet. Sağ ol Ibrahim ağa. Senin gatyýa diýen Ibrahim ağa. Oğlunun nirede? Kömek etseler bolmaýarmy? Onuň her haýsynyň özüne ýetik işleri bar oglum. Menem bollugyndan peýdam degtirnien bolup, işlän bolan bolup ýörün. Bu ýaşdan soň inne olaryň saňa peýda segmeli Ibrahim ağa. Mehmet işsiz peşede gezip bere. Senin ne diýin almaly? Men öz ýagdaýymdan hoşal. Allah maňa mümkinçilik berdi. İnşallah şu mümkinçilikden peýdalanyp soňky demmeçeni adamlara hyzmat etmek men borjum. Oğullarym muny bilýär. Meni kötäň oklar. İnşallah. Babamın Hakym şuna karhanany goýmaly. Men bu ýere köp pul berip satyn aljak bir müşterini tapdym. Gapdyrymlak jaýam moşdur. yanındaki Onam alıp bärin Söwdi Amerikada öwürmekçi bolýar. Satalagam, sataly. Menem gulluk çaýlygym bilen ýetirinjek bolup pelek bolup ýörmekden doýnarym. Kim ol? Anamdar adammy? Ol adamyň pulaken, miras galypmy ýa işläp gazanypmy onçadan bilenmek. Ýöne kakym näde razy ederkek? Bir alajy bolar. Gat kelek edibem durmaly. Ontadan garry adam. Üstüne bir sebäpli. Maňa näme Ahmet, maňa näme? Biz şoň höçetde sebäpli näçilen bäri kötünip bör. Inni bestir. Kakym näçe ayak diýilse de bu ýerini satar.
Bu Ene men teklif edýän bakam. Gapdylyňyzdaky jaý boş bolan soň onu ýetinden arkaýyn satyn alyp bilermikäm diýen. Ýöne binagerçilik nukdoy nazaryndan siziň naharhanaňyz juda erbet. Nırk kesemizde şunun gödüňüne tuttuk. Bu baha gatardan. Eşref, bahan 5 götürüm galdyryp bilertmi? Ya hasabymyzy bolaşdyrýarmyka? Mümkün. Men 15 götürüm diýen. %10. 15 götürüm diýdiňizde. Bolýa. Bir teklibiňizi pikirlenip görürüz. Yani Neme 12 yarım götürmem bolar. Geleniň üçin köp sag bolun. bu akşama kadar Maňa şuň akşama seni möhlet berin. Akşam duş olayım. Gowarýan dostumyň karavan sanatyna bolaryn. Sürüjimiz sizi alyp gaýdar. Bolýa gürleşdik. Akşam görüşer tanı. Günüň hayırly bolsun. Günniň haýyrly. ya tamam. Razylaşmalydyň, oňarmadyň. Bir giden pulu ellen giderdik. Sen arkaýyn bol. Bu zatlar ödüm gowy bilýän. Sen hiç adam bilen ok. Bilýän bolsaň şu wagtda seni bir derde yarardyň ha. Näme diýjek bolýan? Sen özüňe idil adam bolup çykmadyň. Bolu bilseň ýöneköy gullukçudyň da. Men iň bolmany işim var, sen gal işden tep beremok. Ay betesen ay. Bet etmende näme orajang? Gulýaly pursaty syptyrdyň. Men hakma mıydın? Ma garşy çykmana başarýan. Bar kakymdynym hakyny talap etdi. Gaýratyň orada bar aýtda. Bu iş Men şu işin höttesinden gelerin. Görersiň. Buyurun. Alın, işdeňiz açyk bolsun. Sağ olun. Sağ olun Ibrahim İşiniz hayırlı bolsun. Hoş geldin. Geç otur. Geç gelin, otur. Häzir naharyny getireyim. Geç. Gel ya. Gel gelin. Angeli vakaly. Burası Şu taý boş ýaly. Ruhta dediýäňiz mi ýigitler? Boş däl, bir dostumuz gelmeli. hanımda arkadaş. Dostuňyz gelýänçe oturaýdyn. Derewjek iýip turur da. Yer ýok diýdim-ä daýy, düşünmediňmi? Saçagy mätäşler bilen paýlaşdyň bereket artar. Beýtmeň oglum. Ýüregi düşdüň ay daýy. Al sana näçe yer gerek bolsa, han dostlar gidelim. Özüňiz bilýäňiz oglum. Aýyplaşma öwreň, garry adamdyr da. Aýyplaşmaň gelip durun. Sen Geç otur gelin, gel. Sağ olun. Kaka, seni bizi ýana goýjak bolýanmy? Näme etjek bolýanyňy düşünür ýalyl. Gowmuşdyry näme üçin aýan yok? Beýle därir oglum. Terdine iň gowy müşterilerim aýaýan. Etjek gerek edem Ibrahim agany gynandyraýmasyn. Insanyň rızkalyny insan berýän öýdýänmi? Rızkaly berýän Allah'dır. Kime nämäni, näçerek berjegini Allah'ın özü bilýär. Onsoňam Allah käbir sebäplere görä berýändir. Bu da pul tölemeýe, şey edem kaka. Olaň pulu tölenni oglum. Kaka senin nimadaly yer bolýardy. İşiniz ileri bolsun, hoş geldiňiz. Hoş gördük Ibrahim aga. Aýdy ber oglum, men Ibrahim. Näme gerek kardeş? Men Salih Demir. Gapdalla kız aýt atyn aldym, nahargan açmakçy bolýan. Siziň bilen goňşy salamlaşaýyn diýdim. Haýyrly bolsun oglum. Men käwirde atda sorajakdym. Siz 40 kilony we şutaýdy. Sen biz bilen oýna diýäňmi? Hemme çöreğimiz elimizden alýan, üstesine de bizden masa soraýan. O diýeň bolmaz. Seýnen şo oturma, nahargan açyp bilmersiň. Allah her kimin rızkalyny aýratyn berýändir oglum. Zat bereniň üçin näle bermän saklanyň üçin adalýandyr. Şu wagtda çenli kimin dady beren üçin adalypdyr. Sen şu kelleňle gezer kaka. Ertek gün eliňdäkini alraňdan soň bilersiň. Galmagalygyň näme? Gümür ýamryp halit ýüregi düşdüňiz aý. Dışarı. Sen daşary çyksana. Tamam. Bolýa çykaýyn. Lokanta. Sen naharhana açmarsyň gardaş. Ýöne başga zat açsaň açyber. Eşik tat, oyuncak tat, nämeseň ediber.
Ýöne biziň gazancymyza päsir beräýsen gaty görme. Sen düşünmedin. Men hiç kimin gazancına päsir bermek niýetim ýok. Agdy bire taňry ber. Şu görekler gelip müdimleýärler. Adamlar bir ögrüne aýsa size de peýdasy bolar. Kandırıyorsun Salih Efendi. Sen maňa çadır öýdäň Salih. Kakamyň näil akmakdan eşitipdiň öýdäň. Toba dey. Oğlum beýle urleşme. Men buýtor tuýtoruň bilen mok. Eger şu taýdan nakarhana aşak bolaýsaň, eýri garaşma, öňüni uýdurýan. Oğlum beýtme Mehmet. Bu pikiriňden el çek. Bu işe Bolmasa ýana alarsyň. kusura bakma. Ayıplaşma were oğlum. Näçe durýan orada men pulun töler. Ýany ýok Ibrahim ağa. Ibrahim ağa suw getirseňiz lan. Häzir. Otur İbrahim. Otur Ibrahim ağa. İyisin. Ýagdaýyňyz gowmy? Ýaxşy, ýaxşy. Allah. Ey Allahcan. Allahcan oğullarıma akıl payhas vereweri. İnanamıyorum. Ananar ya Allah. Ahırda elimde etlice pullu şok olup durka on ediyen adına veretene. Baribir boljak zat bolar Ahmet. Ne etjekde? Ziýany ýok. Ona el bolacak zat olur. Indi näçe ilan ver şolur ýagdaýymyz. Ahmet o sen ağın ahrin. Ulu günä gazanarsyň beýtme. Kakaň ençeme ýyllardan wäside bolsun diýip jan edýär. Kakam sonça ýyllar bizi 5 ay aýlygy mätäj edip koydy. Ýöne näme işedenem bolsaň halal däkmediň bilen işlediň ahrin. Bolla inni behtir. Men pulum islämok, para da. Ýeketek bir zat isleýän. Yine başladyň oğulay. Ene bolasym gelýär, bolan şo. Kusurum Näme kemçiligimi yüzüme batýanmy? Men beýdijek bolmadym Ahmet. Başga ýoluny tapyp biler. Iň bolmanyny biriniň çagasyna alaýaly. Bolýarmy? Men kişiň çağatyny wagt biljek gel gulay. Beýdip bilmersiň. Men ene bolmak hukumdan mahrum edip bilmersiň. Ýogsa, Ýogsa näme? ýogsa meni eliňden gidirersiň Ahmet. Annem, Ece şu gün atamın yanına gidayeli. Kakaňa kise gidersiň. Baba. Kaka. Atamyň ýanyna gitjek diýip ýüregime düşme Burak. Äktip biljek gel. Häzir şu taýdan geldim. Ya bu Şu kakam mara. Ahir soň men dälerlermi kädiýär. Innem kapitallaky dukan bir satyn alypdyr. Salih mi näme? Ýüregi düşdi ýöne. Inni olam naharhana çaýsa biziň gazancymyz hasam pese gaçar. Şeytan nisenim. Garlar öýüne yerleştir de diýin. Soň naharhanany satyp goýberer. Şeýlerim kädiýär. Atam hiç yeriyem gitmesin Ece, men onsuz oňup bilmen. Arkaýyn bol, ataň hiç yerik giden ok. Bak, Ferit aglamasaň ataň ýanyna seni özüm ekderin bolýarmy? geçmiş. Geçdigi bolsun Salih. Aynany goýdurypsyňyz da. Hawa goýdular. Aýany goýup bolduk. Ýaxşy, ýaxşy. Haýşe jen Ibrahim ağa. O bolmaz oğlum. Oğlum döwdi dämi? Öwedin özün tölejek. Ene al oğlum. Taw bolun. Senem taw ol. Bollu gideli. Taw oğlum. Böyle Kapyň öňünde şeýdi tutup dolu goýorsun. Seret şu taýy boljak eken. Tomtuny jaýyň içinde adamlaryň ýüregi gysar. Öýle wagtda adam köp gelýändir bärik. Ýanyňa da kömek çalarsın. Bu naharhana meni hem çağalarymı 40 ýylla bekledi. Hudaýa şükür. Saňa da nesip etsin. Ibrahim ağa. 40 ýyllap şu taýyny özüňiz ýöretdiňizmi? Hawa. Ýöne bu naharhana özümki däl oğlum. Amanat berildi. Amanat berilmi? Hawa. 40 ýyllyk amanat. Hüseyin ağa amanat verdi. Bir onu gelip ıydın alar. Salih, seret. Bir gelýän agtygym buruk. Seret. Näme oldu agam? Näme oldu? Ahmet men diňle. Häzir dawalaşyp oturmaň wagty däl. Şuna garhana sataly. Soň isteseň men ýüzüme de teretme. Şuna akşam men kägel. Kaka mırjak boraly. Soň näme seňe diber.
Men bu iýje Harun ağa bilen duşmaly. Menem barayın. Yok gerek gel. Sen derrok gaharlanyp bar zat bulaşdyrdyň. Özüm bir zat eden. Akşam gel. Kakymla gurlaşmaly. Gülay näme gelmedi Ahmet? O biraz Ayol birazcık yağdı o. Şoň üçin gelip bilmedi. Yönü salam aýtdy. Sag bolsun. Senem köp salam aýt. Ahmet. Ahmet. Kakama dogryny aýt da. Näme boldy Ahmet? Ýa bir düşünüşmezlik boldumy? Yok. Yok kaka. Ahmetden Gülay aýryşak bolýar. Näme? Doğru mu? Bıçınmy Ahmet? Doğru. Hawa. Näme üçin oğlum? Näme üçin? Sen sebäpli kaka. Sen höçjetdiň sebäpli. Nagarhanany bize bermediň ha. Oğlum. Naharxanan Ahmet'in maşgalaty bilen näme baglanyşy bar? Pul bile bağlanşy wa kaka. Pul gerekmi? Al oğlum. Zaten Ödümem şu naharxanan girdejinin paylaýyny ýyp oturdum. Al. İslen dadyny harçlap bilerdiň al. Yön Ahmet. Sana öňünden aýdaýyn. Bärde galyp bilmerdin. Aýalyň bilen bile bordan gözüm üstüne ornuň wa. Yönü ýeki özüňe bolmaz. Mesele bu däl kaka. Ya hana garhana satarsyň. Alyň oğlum. İsläniňiz söwlanyň. ama Yönü satwam bilmen beribem. O näme üçin? Hüseyin ağa elinçe hiç zat edip biljek gel. Men ona söz verdim. Hüseyin ağa diýdiňmi? bir de Hüseyin Innem Hüseyin ağa diýip birini tapdy. Madal aklı çaşıptır. Hüseyin ağa diýip akyl çaşantaň aýdýam ya nagarhanan bize bermejek bolýarmy? Belli däl. Gatı beýlede dälirli. Şeýle Ahmet, bu döwürde kakyňa danynma. Onun ama doğru. Şowlugmy? Hawa, Bar ona işini bitir. bitireler. Sen entegem yatan okmy? O kim tutanok Atacan? An gel vakale. Atacan bir garip mi? Hudaýa şükür biz garip däl oğlum. Kakam hemişe pulumuz yok diýär. Burokcan. Biz bar adamda şükür etmeli. Çünkü Allah şükür edýänleri gowy görýändir. Biz näçe şükür etsek Allah şonça da köp berer. Hüseyin ağa kim ata? Hüseyin ağa diýäňmi? Burak sagat neçe boldy? Bar dere uyat. Atasy çagan emeler gurrun berýän. Erbet sağdayda mok gelin. Çagan özüň ýaly etjek bolýanmy atasy? O näme diýdiň gelin? Düşünmedim le. Näme diýjek bolýanmy özüň düşünýänsiň? hayırlar. Akşamyň haýyrly bolsun Mehmet kardeş. Men sen nerden kardeşi bolýarmyşym? Bar ýoluňla bol. Bu ýerler gaty howply. İçinde nämeler edilýändiginden habaryň ýokmy? Ýöne daşrak dursaň gowy bolardy. Sen gepiňden gorkar edýäňmi? Bar işiňle bol. Hoş geldin. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Başçysyny Harun ağa size garaşy bolýar. Buyurun. Gelin, şu ýere geçin. Hoş geldin. Hoş geldin. Şowul ardy edýän. Senem halaýanmy? Bu oýnumy? Halayan. Tam bir Düýs men diýen adam mekeniň. İsleden guruluşmazdan olur bir kel oynaly. Olur. Baş üstüne.
Açar. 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 Tek. Tek kart. Pas. Boş. Bob. Açar 2. Öper. Geldi. Bravo. Berekella. Kutlayan. Kuttunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah Ey Allah'ım. Meni hem de oğullarımı hidayete yetir. Maňa synagdyny geçmek üçin çıdaryaly güç ver. Meni oğlumdan adaştırma ey Allah'ım. Sana giýje ünni şükür edýän. Yılmıyor. Berekella. Utulluğun çok köp pul koyan. Güzel. Yaxşı. Ören oğuy. Yalnız Yöne oyuna başlamadan odol şu kağıtlara gol çek. nasıl Barır bar yaka oturdun. polis. Politsiya, hemmeler tursun. Han tur, Turhany. Geç. Yürü. Yürü diýen. Saltyrak, saltyrak. Çıkın hemmeňiz. insanın Anfanyň başyna gelýän erwetlikler öz eli bilen edin dağıtları sebäplidir. ama Yön anfan bu erwetlikden tapa galsa, Allah Taala da on erwetliklerini ýagşylyga öwürmäge kadyrdyr. Baba yatsın. Atasy ýatdyňa giýje bir çene bardy. Mehmet ente ömeleno. Başyna bir iş düşenler de herne. Hiç adam bolan näler. Belki gulaýyň ýanyna gidendir. Mehmet ikisini araşdyrandyr inşallah. Nämen ýaraşmagy? Naharhanan satyn aljak bolan adamyň ýanyna urleşmäge gitdi. Näme? Hawa beýdip görüp bilmer tahyrin. Sen ayak diýip geziber, görjegiňşe bolar. Ben sağ Mine kadiyeti verir öýtdüm. Näet beýle boldy? Her ne tanış bilişlerimiz de var. Bizim stolumuzda oturan üçün göýürdiler. Sag bolun. Biz sowdamyza ma guruluşyp bilmedik. Gürleşmek näme gerek? Gol çeken kağıdan var. Galandan nagt görünüşde tölesek bir mesele çözülýär berýär. O nähili? bana bu Sen maňa beriň wa Mehmet ağa. Galanny men naharhana baranda gürleşýär. ama yapı Polisiýa gelmedik bolsa näme? İyi kanun açılan kumarhana vardı haber verecektim. Men işe uğradım. Ferçeden korkun dar ekmez. Näme gerek bolsa şonu medýän. bu isim Bu iş sineden bolmaly Salih. Dur ver bakaly. Sen gözüňi gorkudur. Salih. Salih. Salih.
Ne murat bollu mu? Bollu, onu sen ettin Salih. Gummol, güç taydan. Şugulçu diýse. Sen näme diýdin? Sen sebäplinden ulara düşdüm. Bütün güýjäni polisiýada geçirdim. Üstesine de berge battım. Ödem töläp bilmejek mukdarım. Polisiýa men habar vermedim. Emma sen ýeriňizde bolsam, bolan dağıtlarını tapa galardım. Başka birini günahkarlap bermän, oturup pikir ederdim. Sen näme diýäň? Sen näme diýäň? Senin Sen gönýaka tutuşak gel Mehmet. Beysim İbrahim ağa inanar. Maňa ýa-da kaka garşy görüşmeň deregine öz nefsine garşy görüş. Belki şoňa makul netije gazanarsyň. bu iş burada. Bu mesele şu ýerde bitendir öýtme Salih. Bitmez. Meşhur işewir mahir kefiniň dukany näwelli adamlar tarapyndan talanly. Wahey. Oğurlar köp mukdarda tılsama dönümlerini, şolur watyň özünde, dukanyň ähli gymmat we hadatlaryny öz ýanlary bilen alyp gaçypdyrlar. Dünya halis utoraýyp durup Ibrahim. Allah ahrymny gowetsin ne? Oğlum, aýdylýan zatlar dogrymy? Näme eşdin kaka? Nagarhanany satjak bolan adam bilen gürleşmäge gitdiň diýerler. Mehmet oğlum, Feret şu habarlara. Adamlar pul sebäpli bir-birini öldürýärler. Hudaýa şükür biz günümiz görýär-de. Oğlum, haýyş edýän. Ýanyna ýetip gelýär. Näme boldy? Wah elim. Näme boldy oğlum? Näme bolýan? Öçürmeni karpsın. Men oýmadym ana oğlum. Men hiç zat etmedim. Seni koymadık boldun, onu kim koydu kaka? Näme boldy? Gadan ocakta sen koydunmy? Ýok, men ýatyrdım. Mene hiç zat edemok. Men günäkär däl. Hakyň nima dalja aklyndan adaşypdyr. Allah saklasın. Yarın bolsa ne ederdik? Bralazı ne derdi? Men naharhana gitjek. Senem gitjek men bilen. Naharhanany ödüm açarın kaka. Ýok oğlum, menem baraýyn. Hüseyin ağa. Yine başlama kaka, 30 yaş yaşadım. Yine şu vakti seni Hüseyin'in dostun görmedim. Ağlayan. Ağlama oğlum. Naharhana sen adına doğru. Hüseyin ağa kim ol? Maňa naharhanany Hüseyin ağa amanat berdi. Bir de naharhanany bermejek bolup Hüseyin ağany tosa tapýan bolaymy? Çynym oğlum, dogrymy aýdýan. Bolýar tasy. Sen buragy hilgäke git. Soň gidersiň däne harhana. Howata, hani seýilgäki gidelle haýyş edýän. Bolar oğlum. Sen itlerinde hey gitmän bolarmy? Hani örenno? Atacan, şu güllere seret nähil owudan. Ýöne goparaýmy, bolýarmy? Bolýar atacan. İyi misin? Saýdym ýagdaýyň ogmy? Ýagdaýym gaterbet. Kömek edin. Ey Allah. Dereu hastahana gidelim. Ýek özüňmi gaýdym? Adamyň ýa-da başga ýakynyň ýokmy ýanynda? Yok. Men hiç kimim yok. Adamymam öllü. Gayrat et gaýdym. Gayrat et. Häzir ulug tapýan çamçydajak bol. Ödmek berin seni hastahana. Burak. Merhaba. Salam. Diýmek sen gülleri gatga görýäňdi. Hawa. Sen adyň näme? Burak, sen adyň näme? Burak. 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 Nirde sen? Gel berik. Burak. Ey Allah can. Ağtığımı ödüm gorağa gör. Hani yor koydum. Dereu seni hastahanaya gideyin, yor. Yor. Ata. Ata.
Hani atan nerede? Yok, nire gittik ha? Naharhanat wadiydin dämi? Görmeli seni ýakydaýyn. Sen atamyň naharhanatyny bilýärmi? Elbette bilýän. Buraya gel. Borok, bärik gel hani. Ataň nerede? Bilmedim, gitti. O nähil gitti? Men oynap gördüm. Soň atam tapmadım. Görýärmi? Kiçijik çağany ýeke goýupdyr. Hawa, sen nädip geldin bärik? Meni bärik Hüseyin ağa getirdi. Seret, indi çağanam özüne meňdedip başlapdyr. Hemme ýeke goýa üstesine de bolgusa zatlary gurrun berýär. Hemen Ahmet. Derrew Ahmet bilen Gulaýajaň edeli. Gelsinler. Inni şu meseleni çözmesek boljak gel. Siz Hafizeň garyndaşymy? Ýok gyýdym, garnaşy däl. Hafize öňkü obamdaky goňşym. Öň sizi görenim ýadyma düşenok. Ýolda gawat berlimde ýagdaýynyň agyrdygyny gördümde bärik getiräýdim. Düşündim. Ýagdaý näli? Gow däl daýjan. Çağan dogurdy. Bäwejigi sagdyn. Ýöne Hafize'niň öz ýagdaýy görülük däl. Bäweg nädirlerke? Oňa kim bereder? Biraz wagt hastahanada saklanar. Ýöne soň näme boljagyny bilemok. Hafizeň adamsy öňrek işläp ýörkä bir betwagtlyk bolup aradan çykdy. Allah saklasın. Hafize bir zat bolaýsa çaga ýeke galar. Allah şifa bersin. İnşallah daýy. Eger bir zat bolaýsa meni şu taýdan tap bilerdin. Algaýdym. Ýaxşy daýy, sag bolun. Bolýaňmy sag bolun. Bolýa, sag bolun. Ne yapacağız? Indi näme dert? Beýsek aýyp bolmazmy? Şu wagt ýüregi kuluk etmegiň wagty däl. Gulay, bu başagaýlyň içinde ony iş edip bermez. Garrar öýüne tapşyraly. Onsoň mutaýda oňa has gograk serederler. Şuny ýer bilen tastyny öýe otlapdy. Mehmet doguraýdy ýa. Bir alajyny tapmasak özüne de bire de ýan berýär. Allah jana şükür. Sag salamat gelipdir. Kaka sen nereden çıktın? Atasy Burak sana tapşyrypdyk, nädip ýeke galyryp bilýän? Ören mühim waka ýüze çykdy. Bir ayal dogurjak bolup duran eken. Hiç gosar ýok eken. Şonu hastahanaya gittim. Bize erteki gurrun berýär. Ağlaýarmy? Elbetde ağlaýar. Kaka bu borçuna bolonok. İrdenim tas öýü yakan ekeniň. Gazynyň aşagyny meni ýakamawa. Kaka mesele oturdu. Naharhanan satarsyň. Ýöne bir mümkin näl. Bir yerini şu wagtda çenni Hüseyin ağa aýdyna gaýdyp bermek üçin öğretdime. Men bir işim var. Şondan diýip ýene gelerin. Senem näme etsen gowjy pikirlen. Bakın Seredin Harun ağa. Neme men islesemem naharhanan satyp bilmem. madem öyle. Beýle bolsa näme bil bagladyň Mehmetcan, he? O kağıtları näme üçin gol çekdin? Tapu kimin? Naharhana kimin adyna? Doğunyň adyna. Yok. Kakamyň adyna. Onun Oň aňsat usuly bar. Kakyň üçin bir resminama oňurdurdyň. Bar bolan şol. O nähili? Nähili resmin ama? Lukman'ın aklı çağışanını hakta hat alardın. Şeysin emleğine eğiçil etmeye on hukuku olmaz. Doğurdur yönü beýle zat berler öýdenmok. Intek on çoklu akıl çağışanok. Oňa maňsat ýoly bar. Şeýle hat berbiljek Lukman'y özüň tap berer taňa. Onu men çekdak pulun iň bolmana ýarsyny Bergeýiňi bererdiň Mehmet. Men taňa haýyr sowap idarasy. Göwnüňe degdirjek bolma düşünýärmi? Günaydın. Salam Tarih oğlum. Salam Ibrahim ağa. Kaka, baba bir bir dakika. zımınt. Hayırlısı. Ertirin hayırlı. Gel Mehmet. Bunu ýerläpsiňle. Ýalňyşyňa düşünipdiň öýdýän oğlum he? Kaka, bugün naharhanany açma. Bolmada oğlum. Bolur kaka, bolur. Sen Lukman'ın yanına gitmeli.
He? Lukman'ı diýdiň mi? Hawa. Kakan Lukman'ın işi yok. Başkalarının işine burnunu sokmadan gowy bolardy Salih. Yer bolýa, ýör Lukman'ın ýanyna, ýör. Tide gitme Kökmanel. Sen işin olmasın. Yürü kaka gideli. Salih, naharhanany özüň açardyň da. Kömekçim taňa kömek eder, men gidýän. Naharhanany taňa tapşyrýan. Hüseyin ağa gelaýtyn ämi? Menden talamayt. Amanaty tapşyrardyň, bolýarmy? Hadi bak. Yürü kaka, yürü. Belki ona her şeyi yaptık. Hiç endişelenmeyin. Çok teşekkür ederim. Ama birkaç tane daha test var. Sabırsız. Solgunma kaka. Lukman deri ucuk bağırlak koyuverir. Iň bolmanyny hemişeki Lukman bardan bolsady. Men keselim şol bilýär. Ey kaka, yüreğime düşmesene. Bu Lukman has koğusu gelir. Buyurun. Gelin giyir verin. Harun Bey aradı. Bu nirden Harun can etdi. Ol men gowy görýän dostum. Meseleňi düşünürdi. Arkaýyn bolun, kömek ederim. Herifde de guwanama ýazyp bererim. Buyur abi. Alın ağam. Sag ol. Alın ağam, sağ olun, noş olsun ağam. Hawa, Öyle kuzu ondan şey edip Lukman'ın ýanyna aňsatjak gidäýdim. Hawa. Deret, yine mağananmadık bolýadym. Indi näme bolar ka? Kakamın mirasy şöre bolýas. O näli? Aňsatjak, hadiýetiň karary bilen. Hawa ondan? Ahir soňy naharhanany satyp pulny alýarsymy? Neme? Hawa, elbette. Sağ ol. Sağ ol. Dinle Salih. Başka birinin emlägi üçin dawa edýän adamdan meter akly çaşan barmy ka? Bu naharhana Hüseyin ağanky diýdim, men oğlum hiç ynanyn. İbrahim ağa. Aysaňyz lan, kim o Hüseyin ağa? Hüseyin efendi. Hüseyin ağa ençe melmunun gaty kyn ýagdaýda kam maňa kömek edipdi. Bundan 40 ýyl ozal Salih. Men gaty aç. Allah'ın razylygy üçin kömek edin. Gaty görme. Meňem taňa berýär, pulum ýokda. Allah. Ey Allah can. Sen beýiksin. Ağaçlar açlyk goýma. Mätäşlere kömek eder ýaly. Maňa mümkinçilik ber Allah'ım. O sırada Şo wagt Hüseyin ağa ýanynda turan eken. Maňa seretdi de, seni iş gözleýän ederdiň gardaş. Sağ ol. Hawa. Olmaz mı? Elbetde gözleýän. Hem özüm üçin, hem başga adamlara kömek etmek üçin. işte Soňra şu çaý almagy da, şu çaý naharhana edip açmagy da barna şol Hüseyin ağa kömek etdi. Salih, sana bir haýyşym bar. Arkaýyn aýdyr İbrahim ağa. Ýöne şu aýtjak haýyşymy bir jaý etjekdiňe maňa söz ber. Men senden başga onyny biljek hiç kimim ýok. Näme bolsa da, men şu taýda bolmasam da, naharhananyň satylmagyna da, ýykylmagyna da ýol bermegin. Maňa söz ber. Söz berýän. Mehmet, Geldiňmi? Ýör. Derejikde ýnaşly işden. şu resmi naman görkezsek naharhanany biziň adyna geçirirlermi? Elbette. Kakamın bar adı bizim adımıza geçse. Ondan isten adımızı etmeye hukumumuz bolýar. Kanunlu madde bizde de değişir ismi namları var. Görneyim. Karar. Raýat. İşte adagdalan kişinin aklının yerine değerligi Lukman tarafından anıklanıp
Usta. Halipo, Hüseyin ağa köp salam aýtdy. Eten boldun. Senem menden salam aýt. Naharhana gelip gitsin. Sağ olun. Bilen naharıňyz üçin minnetdar. Görne elhedillik. Bir salam getirdi, muçça nahar gidiver. Kaka teret. Bu kadiyetin kararı. Inni sen zatlaryň eýeti biz. Bu kagaza aklyň ýerine dälligi sebäpli emleğine eýetçilik etmäge hukugyň ýoklugy ýazylgy. Men aklym yerinde oğlum. Ulu ýalňyşlyk edýäňiz. Sen işiň bolmasyn. Garlar öýüle gürleşdik. Sen şöyle gitmäge bolarsyň. O taýja saňa has gowsy ederler. Eýen seni gitmäge de gelirler. Aşarda garaşyp durlar. Peki. Naharhana näme bolar? Burayı Bu ýeri Sewda merkezine gürler kaka. Salih, oğlum. Maňa beren tedin ýadyňdan çykarma, bolýarmy? Ýadyndan çykarmany Ibrahim ağa. Ata, Wah burok, Atacan nereye gidecek? burok can. Canım oğlum. Meninni başka yerde bolmaly. Sen tizden men ýanyma bararsyň, bolýarmy? Gelin agtymy men ýanyma elterdiň şeýle dämi? Elterin atası arkaýyn bol. Bizi gitmeli Brok, ruhsat ver. Ata haýyş edýän men goýup gitme. Men ökman gelerin oğlum, gelerin. Atacan haýyş edýän men goýup gitme. Oğlum burok, men gelerin, ökman gelerin. Atacan Oğlum burok can. haýyş edýän men goýup gitme. Atacan. dükkan bu. Jaý boş wagty mesele ýokdy. Ýöne täze ýetip päsgitçilik ötmegi mümkin. Dörödü verdin. Bari buralar. Biz istedikmi? Alıp bilmejek yerimiz bolma, Eşref. Ýok agam. Buyurun. Baş üstüne şu taýa geçiverin. Men nahar ýemäge gelemok. Sen muştaň ýeti. Awa, Bir yerini maňa satmaly bolardyň. düşünmedim. Düşünmedik gordan üns berde meni gowja dinle. Çünkü ikinji edek men gaýtalaman halamok. Dükanyň maňa satardyň. Gaptallaak jaýym alyp bärini ullukan Sewda merkeze etjek. Saňa da köp pul bererin. Bu yer täzelikde aldım. Intek satmak niyetim yok. Men düşündirip bilmedim ödýän. Satmak isleýäňmi diýip soramok. Satmaly bolardyň diýdim. Kaçak gel. Öyle Ne etseňem satmaly bolardyň gardaş. Sen işiňden ruhsat alyp bermeli ekeniň, ödüm bir alajyn derin. Yok yok, ödün aýtmadyňmy näme? Hatda kakyňy dananmy diýip. Günlüýüň haýyrly bolsun oglanlar. Hadi. Ýörüň onda, bir işden dynalyň. Deyin alayım. Alın. Afiyet Ne hoş olsun. Ibrahim ağa ýokmy? Yok, nagarhanan yapýas. Bar dogun, başka yerde gidaçylyk ediver. Ýöne Hüseyin ağa. Bar git. Bay bo. Kakam yalan gurrunlar bilen hemme kişini anandıran ekene. Hesabım. Mehmet'in maňa humardan galan bergetini Düşerek. bahan ucundan almaly bolardy. Humardan galan bergeti. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah. Ey Allah can, meni şükür lezzetten uzaklaştırma. Menimi dama şükür edýän gullarymdan et. Çağalarıma akıl paýgas ver. Olara dogry ýol görköz. Biz dine sana mehteç. Başkalara mehteç etme.
Sen ne edip beytip bildin ağam ne edip? Yalınçlyk etdim, ne etjekdi? Bu näme diýdiň bolýar? Ağam sen menden habarda nämeler edip berdin? Ay ne etjek, men dudugy düşürdi. Men tamsykda onu, men näme berdi garantym onu. Taňa aýtjaktym, ýöne mümkinçilik bolmady. Men bilem ağam. Bir yeri başga adam atatylýar. Sen öz humar berigini näetdiň şeýit. Bar şey diýdi Harun ýene adama aýt bar. Beş aydan beri aýdymdan ne oglum geldi ne de gelinim. Geler öýde perun uğraşan emma peýdat ýok. Sen kentegim gowy eken. Çağlaňy görmediňe 5 ay bolupdy. Men agtyklarymı görmediňme laýyk 3 ýyl boldy. Bar ardygym garran çağım çağırymdyr, agtyklarym bilen bile bolmakdy. Emma netibämde ýok eken. Garram soň meni ýeke taşlap gitdiler. Allah kalbimizi terk etmedin. Galany dünýäň işidir. Biz nahara gidýäs, Ibrahim ağa. Senim giýjäg alma. Bargyn. Häzir barýan. Merhaba. Oraymaga salam. Oho, hoş geldin Salih oğlum. Oğlum seni helak edýän nälerdir her ne Salih? Helak edýänem bolsalar sabret oğlum. Men sabr edýän senim sabret. Basım Hüseyin ağa gelir. Şu gelýänçe naharhanaň satylmagyna ýol berme, bolýarmy? Bolýarmy? Umarım Belli karara gelentin diýip umyd edýän. kararım Men öňkü pikirimde galýan. Bir ýerini tatjak gel. bak. Ayak direp tursaň, özüňi zyýana goýarsyň. Gapdallah jaýy alym diýsem boljak. Senem özüň razy bolay. Biz azar bermeli bolmaly. Düşünürüp bilmedim öýdän. Bir ýer tatjak gel. Peki. Bolýa. Böyle olsun. Şeýle bolmagyny sen özüň istediň Salih. Madem kararım Pikirini ýutmaýan bolsa, biz sana kömek edäýär. olalım o zaman. Biz mydam taýar. Abi dükkanı Naharhanany satmajaklygymyzy Haruna aýtdymmy? Aýtmadym. Ahmet aýdyp bilmedim. Seret men başga müşteri tapdym. Şoň üçin derrew habar ber. Meni öldürürler. Ahmet, sen näme diýäň? Otaýda näme bolýar? Tamam. Bolly, bes edin bolly. Yeterlik bolandyr. Hiçbir şey. Siz hiç saat eşitmediňizem, hiç saat görmediňizem. Düşünüklümi? Göz yumdu. Bu yumruklar ertek gün siziň başyňyzdan inip biler. Size veren möhletim doğruly. Naharhanany satmak üçin ritminamalar taýarla berin. Inni bestir satjak gel. Elinden gelen gaýgyrma. Bergin beýlik müşterilerden purmalamsaň bererin. Bak sen. Berekella. Bir işler gaty çalty urunýaňyz. Ýöne maňa garşy durmasaňyz, siziň üçin gowy bolar. Çünki maňa bäýat gelip bilmerdiňiz. Turhany. Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar. Akşamın hayırlı olsun. Hoş geldin. Burak nerede? Bilmedim. Kapıda sana garaşıp durdu. Utayda yok. Ey Allah. Nire yitirmolka?
Alo. Maňa bäýt gelip bilmerdiň diýmänmidim Mehmet? Oğluň men elimde. Ertir naharhanany maňa satardyň. Oğluňy mıydın alardyň? Görleşdikmi? Düşündiňmi Mehmet? Bolýa. Nasıl yapar? Nädik çağan alyp kaçdyk? Indi naharhanany harunyny sataýmasak bolmaz Ahmet. Oglum halat etmeli. Polisiýa jaň etlek bolmadym ka? Jaň etmeli. Boroga bir zat edemesinler. Bolan zatlardan habarym bar. Seredin, ol gathooply adam. Çağa bir zat etmek mümkin. Borogy halat etmek üçin men bir zat ederim. Hiç saat duydurma. İçeride size garaşy otyr. Allah'ım Ey Allah, nireden hataşıptır. Kakam aýdan edip naharhanany satjak bolmaly eldik. Inni gatyk iç. O, hoş geldiňiz. Menem size garaşyp oturdum. Kapyny öz usulumyny açdym. Siziň üçin ýany ýokdur ha. Ay barabar bu ýerini menki dämi? Oğlum nirede? İlki bilen şertnama, soň oğluň ýa-da soň oğluň ilki şertnama. Wi, berde taýarym bar ekene. Ene deret? Yine goluň çekäýmek galy. Okumak gerek gel. Dine goluň çek. Ýadyňdan çykarma. Sen oğluň gowy ýa-ni. Goluň çek bol. Bol goluň çek. Salam. Men Hüseyin. Ibrahim ýokmy? Kakam yalan sözlemendir. Hüseyin ýene adam çynnyny mar eken. Bol tiýdirek goluň çek. Siz näme üçin bu adamyň diýenine diýeňiz? Çünki olaň eý görýän zady men elimde. Olaň eý görýän zadyny elinde saklamaga sen güýjüň etmez. Sen näme diýjek bolýan? Maňa ananmaýan bolsaň öz adamlaryňdan sorada görey. Alo? Ağam, o bizim elimizde değil. O näme siziň eliňizde däl? Bir çağan höttünden gelip bilmediňizmi? Kicik çağa güýjüňiz yetmedimi? Harunya ber, sen tutsak edýäs. Sen işe gurmak herkesiniň dukan talamak, zor bilen pul almakda hemde oğurluk sebäpli tutsak edýäs. Goýber meni. Goýber. Kakaňyz men köýeni dostumdy. Siz o wagtlar kiçijikdiňiz. Ýadyňyza düşýänem däldir. Ibrahim ağa yürekden dilek edipdi. Allah bizi duşurdy. Şeýdibem şunda harhanany açdyk. Barardy goý pakyr fuqaralara kömek etmekdi. Sizdenem şeýli zatlara garaşýardy. Akşam hayırlı bolsun. Nahar galan bolsa Allah'ın razıligi üçin bir azajyk beräýin de, gata ajykdym. Buyurun. Alın iyiň geçdik bolsun. Sag bolun. Biz ne Biz näde aýypdyr Ahmet? Nasıl baba? Ne edip kakamda beýle jebir çektirip bildik. Ertiriň ödüni onu alyp gaýdaly. İnşallah bizi bagşlar. Täzeden işiniň başyna geçdim. Hakan, Biz çok biz ulu yanlışlık ettik. Sen bizi bağışlardın. Ben eýen bağışladım oğlum. Kakacan.
Kakacan. Hoş geldiňiz atasy. Hoş gördük. Kakacan, bizi bağışla haýyş edýän. Akmaklyk etdik. Ne sen gadyryňy bildik, ne de herkili kynçylykda dözü gelip bereden dukanyň gadyryny bildik. Men ahyrym aňa düşünjeňizi bilýärdim. Kakamcan, Babacım. bağışla. Maňa Ibrahim ağa gerekdi. Gıydym sen? Sen şu hastahanadaky şepaat uýurýarlar, eýgilikmi? Hafize çağa dogran soň aradan çykdy daýy. Çağa hastahanada hossarsız galdy. Meňe onu almaga ýagdaýym ýok, yetimler öýüne de beresim gelenok. Belki siz kömek edersiňiz. Biz höwes bilen kömek eder şeýle däl Mehmet. Evet. Owa. Sen nahar ýýäňmi? Wak men jan jagyp. Anal wakaly. Teşekkür Sağ ederim. olun. Alır mısın? Alın tidem. Sağ olun. Dua ne? Dile üňden möhüm zat. Evet. Owa. Allah Allah Teala dileň bolmasa näme gymmadyň wa diýmeýärmi? buyurmuyor mu? Önemseyen. Diýmek syýlaýanlar syýlanýardy. Evet. Owa. Önemseyen. Syýlaýanlar öz syýlanjak derejelerini ýatdan çykarýanlar. Doyurdun mu? Garnyň gowuja doýurdyňmy? Ben yaman kâniydim.